Türkmenistanyň hakimiyetleri migratsiýa düzgünlerini bozan türkmen raýatlaryny Türkiýeden çykarylmagyny guramalaşdyryp başladıya. Bu barada Turkmen Helsinki fondy özüniň Türkiýedäki çeşmelerine salgylanyp 7-nji habar verdi. Bu vaka Türkmenistanyň awgustun 1-nji 10 güniň içinde Türkiýeden deportasiýa edilen müňe golay raýatyny iýidine getirmegi planlaşdyrylandy barida Adalatlyk radiosynyň çap eden habarynyň iýidiana geldi. 4-nji, 5 6-njy awgustda Türkiýede bir kanun türkmen migrantlaryny Türkmenistana alyp gitmek boýunça ister güýçlendirildi. 5-nji awgust gijesinde türk häkimetleri Erzurum şäherindäki departament merkezindäki türkmenleri ýygnap, olary Türkmenistana iýerdiler. Deep Turkmen Helsinki Fondu Ağdalyan merkezdäki çeşmesiniň sözlerini titirledi. Maglumata görä wakadan öň 3-nji, 4-nji awgustda Malatya, Van we beýleki şäherlerdäki migrasiýa merkezlerinde ýerleşen bi kanun migrantlar Erzurumyň migrasiýa merkezine iýerildi. Bu ýere iýerilen Türkmen konsulxanasynyň iki şäheri pasportlarynyň möhleti gutaryn Türkmenistanda bi kanun migrantlaryň resmi namalarynyň uzaldylandygy barada möhür bastylar. Olar muny Turkmen Türkmen Migrantların... ýurtlaryny departatsiýa etmek üçin etdiler. Resmi namalaryny ýitirenlere Türkmenistana gaýdyp barmak üçin şahadatnama berildi. Konsulluň iň şäherleri watandaşlaryň her biri bilen aýratyn gürleşdiler diýip fondyň maglumatynda bellenilýär. Departatsiýa edilenleriň arasynda aklawçy hakyny tutan adamlar hem bardy. Olaryň departatsiýa razylyk bermändigine garamazdan 5-nji awgustda gije saat 11-de 10 adam charter reisi bilen alınıp gidildi diýilip habarda bellenilýär. Deport edilenlerin biri Türkmenistan daki hosarları 6. Augusta dangdan taat üstte vatana dolonon dogune aytti. Solun departatsi edilen migrantların yeni biri Türkmen hava çahirine gelenindin son karindaslarına farap çahirine alınıp barilyandiklarini bu yerde 3 gün karantinde taklanacaktiklarini havar veriptir. Dilip maglumatda aydylýar. Adatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada dünýäniň iň wir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň Ankara-daky ve we Istanbul-daky konsulxanasyndan kommentari Yönü synanşdy. Ýöne elçixananyň we konsulxananyň resmi web saytlaryndan görkezilen telefon belgilerine redaksiýamyň 8-nji awgustda eden dowamly synanşyklaryna garamazdan hiç kim jogap bermedi. Bellesek 2-nji awgustda adatlyň dürli pudokdaky çeşmeleri Türkmeniň Тата merkezindäki 1000 goly türkmenistanlyny iýdina getirmek üçin türkmen howa ýollarynyň birnäçe uçurynyň gödöngünde tutulýandygyny aýttdylar. Çeşmeler munun bilen bagly taýýarlýklaryň görülýändigini, şol sanda karantin zoologlarynyň esaslandyrylýandygyny, meditsina barlaglarynyň güramalaşdyrylandygyny gaýa werse de, getirilen raýatlary sowrug etmek üçin Milli howpsuzlyk ministrliginiň ýa-şäherlerinden toporun toparyň hem habar berdiler. Bu waka türkmenistanlylaryň zähmet migrasiýa Kıbrıs üçün saylavalyan esası uğurlarının bir olan Türkiye'de hakimiyetlerin yurtta bir kanun yaşayan migrantlara karşı giyin gerimli reytleri geçiriyen dövrüne kabat geldi.